Assalamu alaykum hormatly dostlar, hanımlar we jenaplar. Ana şugun Mekan Show talantlar gepleşini. İkinci bölüm çıktı. Elbette bizde mehmançylykda, türkmençilikde Şahurxan diýip tanalýan Joray. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Gomy adaylar. Şükür. Siz bilen hindiçe urlaşmaly türkmençe mi? Türkmençe. Türkmençe. Doğru değil mi? Türkmençe tuğulama gowul ýa-da. Şahurxan diýsem gowulmar ýa Jora diýsem gowul. Jora diýäýsene. Jora diýin, Joray. Ene tuweleme Türkmen iliniň toýlaryny, tuweleme nälik bedeýäňiz öz ýanky aýdymlaryňyz bilen, tuweleme käriňiz bilen ene bizem gördükde mehmançylyga çagaraýlyk, tuweleme durşuna bir talantlar gepleşiň nä? Bir özüň bilen tanıştyraýsyň, kyn bolmasaň. Men Joraev. Awa 1990-njy ýylda sentyabr aýynyň 10-ynda Türkmenawa şäherinde dowuldum. Awa şo taýda öndüm, östüm. Awa Jaýdan berem aýtmaly. Ya o zatlar yok mana. Zora. Ine şu durmuşda näme kär bilen meşgullanýar? Bir özüňi çağalykda näme kär, näme şu ýaşa ýetýän sen näme kär bilen meşgullanýar? men özüm kinozat göremokdum, multik göremokdum. Kiçi wagtymda Nayz atmany gowy görýärdim. Piçak atmany, nayz atmany, piçak atmany, okay atmany. 7 ýaşymda Lyubov Bislov diýen kinony gördüm. Sessiz söýgü. Birinji gören zadam telewizorda sessiz söýgü. Kino. O Şahurxan. Şahruxan. Lalo oýnaýar. Lal bolup şu. Şoň aktyorstwasyny gördüm, men ütgödüm. Şondan soň men aktyor bolaryn diýdim özüme. Evet. Ýöne men Şahruxan bolaryn diýmedim de. Pikirim etmedim men meňzerin şoňy halk meni şeýle kabul eder diýip. Ýöne şoň etýän aktyorsk oýunlaryny gowy görýärdim. Ondan soň Türkmenawa şäherinde 22-nji näme üçin 22-nji diýip aýtýanym soň düşündirjek. 22-nji orta mektepde okudum. Jaý nomerim 22. Şo taýda okuduk, zady etdik. 4-nji klass açaly men klassdaşlarym bilen gürleşem okdum amnar. Çekinjen oglandym da şeýle. Ýuwaş oglanyň. Ýuwaşdym da, soň serede oturdum bele ýuwaş oglana. Çörek ýok da. Şondan soň 4-nji klassdan soň birazjyk muzykana dogunlar. Men muzykant soň gaptalynda ýörep, öwrenip goşgu düzüp başladym. Hiç kime görkezem okdum, utanýardym, çekinýärdim. Kakam pahyr ýöne gaptaldan seredip görýän eken o zatlary. Soň bir gün otyrdım goşgu ýazyp, kakam üstüme geldi. Näme ýazýaň diýdi. Men hem gizlän boldum da. Näme ýazýaň? Oka diýdi. Okamadym. Utanýan da. Dogunumy çağırdı. Kakam orus elipini bilýär, türkmen elipini bilýän nokta. Soň dogunum okap berdi öyle kakam. Sen diýdi, bu zatlaryňy deptere ýazyp ber diýdi. Ýani wagty gelýär sen äli diýdi, wagtyň gelýär diýdi de. Şoň näme gepim bolsa kakam aýtýardym, eşitýärdim şeýdip. Okuwum ýok, muzykalny zadym ýok, obrazowaniýam ýok. Ýöne çalýan, eşitýän, çalýan. Sluh güçlü bolýar da, luboy sazy eşitýän, luboy instrumentde ses çykaryp bolýar da, şo sesini çykaryp şo sazy çalyp bolýar. Şeýdip bir munçuk söýdüň bölüp bilýänmi? Sessiz söýgü kinony gördüň ha? Hawa. Özüň näme duýgular bar şey görüňdi, näme ýüregiň bir aglasyň geldimi, ýa bir gynaldyňmy, şo bir näme. İlki bilen hemen şo Şahruxan ýaly güýçli adam bolasym geldi. Şolar ýaly. Şoň ýaly çydamly. Birinji eden işim ılgap başladım. Şoňky ýaly. Şoňky ýaly. O aýaw diýip, o aýaw ýemel yglaýar adam gördüm. Dağa çykyp şeýdi ylgaýar da. Näme dikkat ýeräsen ondan eline ýemänem? Ýanky. Rajar. Şey deyip alýada. Raja diýede. Eýniň tike bolup gitýär. Menem şoň ýaly bir gün menem gyýgararyn diýädim da. Soň şeýdip, ylgap başladyk, zat etdik. Häzir goýduk ylgamany. Bildir ýaglaman goýuny. Bildir ýa. Gaty bildir ýa-ma? Çalan. 5 sekund diýençe bir köçeden inlik köçe çatryk araly bar.
Beşece sanayanca ılgap etdiýdim de şoňa. Şeýle tiz ılgap. Oo. İlk ýaş onu öwrendim. Soň şeýdip Ken Baýyk kinolarda şeýtýärler şeý. Oo. Şonu şeýdip. Gijeleri ýatma şeýtýärdim. A kiçi çağa da bilen okta o taýda ses goýberlýän eken. Benim joy. Men indi menki joy bolt kaldy. Näçe diýseň emediler ýara indi. Ro elimde. Ay meşgulandyk, zat etdik. Şakruk kärime men dogrumy aýtsam Aşgabatda gelip başladym men. Şu Aşgabatda näçinji ýylda geldin? Yine 22'de. Yine 22. 2012-nji ýylda men Aşgabatda geldim, noýabrda. Aha. Pushkin teatrına okuwa girmäne geldim. Bäri, Pushkin teatrı. Pushkin teatrına. Ay aktör bolaryn diýip Ilni bir mün. Şonu sen samolyotda geldinmi ýa poýzda geldin? poýuzda geldim. Poýzda geldin. Poýuzda geldim. Poýzda gelip ikinji giden ýeriň nire Bagdalan, ilkinji giden ýeri. Podvoysk köçe. Podvoysk köçe. Şonu ýolda bar ýakan. Aha. Svetoforda durungdy. Fan tura. Ha. Şonu görüp gelin aldyň men. Men sany görmedim. Svetoforda. Ne fan ýa, garaşýan. Şu svetoforu hem seyretmendirinde. Näme üçin bilýärmi? Men Çerjöden daşa çykyp görmedik de. Aha. Aşgabatda gelýän Akjay zat adaşaýmaýyn diýip svetofor seyredýän, svetofor öňgöre zadyň. Jaýlara seyredip adaşaýmaýyn ýene, adaşaýmaýyn ýene diýende. Ne gözel paýtagtym. O gata odan odan hayran galýan da başda geldi. Aziýan berjen şäher diýip ýöne aýdylan owa. Doğru. Ondan iyidi Bagdalan ýöredin. Göni eme okuwa gelmäne geldim. Pushkin teatrına. Meni bir ayal getirdi. Aha. Çerjewde aktrisa ol. Aha. Ady Recep Gül apa diýen. Çerjewli bolan soň apa diýýäs biz. Soň şol getirdi beli poýuzda kupede bir gelinece bilen tanıştyk. Aha. Näme üçin tanıştyk? Indi men student bolan soň bir ýerde ýaşamaly. Oo. Biz kwartirant koýberýäs diýdi. Tanıştık. Şo gelinece ekitdi. Recep Gül apa gördü, jaýymyzy gördük. Dogry gürrüň Podvoyski diýsem gözüňize elitka gelmesin. O wagt Planjaýlar vardy. Planjaýlar bardy. Häzir elitka boldy, Akşekerimiz. Soň şo taýda planjaýlarda ýaşadym da men. Soň okuwa. Okuwa soň bardyk beli ilki Molla Nepese bardyk. Aha. Indi türkmen bolan soň türkmen barjak kolýasy. O taý okuw başlapdyr eýen. Giyjek aldım. Giyjek aldım. Aha. Akaýsa men Pushkin hem giyjek alypdyryn. Ýöne Recep Gül apa şo wagt Aşyr Rahmanoviçdi direktor. Eşi gowy tuwam berwetdi alo. Aýtmasana. Daman guwrap durdy, alsyradyp dursun da beýtmedi. Ilni Pushkin teatrına bardym. Bardım. Aşyr Rahmanoviç çykdy. Özü çykdy. Aha. Awa Recep Gül apany tanaýan eken, aktyor olur işläp dursaň. Men aktyor, aktrisa men bilemok. Näme etmelisini bilemok. Soň Aşyr Rahmanoviç aýtdy. Bize de giç kaldyň diýdi. 1,5 aý hem okutdyk, biz okuwçylar diýdi. Recep Gül apa bolsa meni aňarda gördü. Oo. Goşka aýdyşymy, oturuşymy, turuşymy. Men şo wagt men Şakrukhan diýemokdum, men edemokdum. Recep Gül apa meni ana şo aýtdy. Bizde dedi Çerjewde Matkuri, Kajıl, Jük Çawla var diýdi. Ýöne Şakrukhanymyz ýok diýdi. Şo taýyny okap gelseň mesela Şakrukhan edip iş aljak diýdi. Oo. Deňin poýusyň ýaryk gelýär. Men Şakrukhan men. Maňa Şakrukhan diýdiler diýip geldim soň ine okuw bolan ok zat diýdiler bir kere göwdüň peselýä. Ay Recep Gül apa aýtdy. Aşyr diýdi. Sen şonu bir diýdi egzamine girkizip göreýin diýdi. Şoğlanın bir talantyny gör diýdi. Kalan hem soň Özüň aýdaý. Özüň aýdaý diýdi. Aşyr Rahmanoviç bolýa diýdi, ertere egzamine gelsin diýdi. Eger realny oğlunda talant bolsa aljak diýdi. Egzamine girdim. Elimde skripka. Aha. Aşyr Rahmanoviç hani görköz, näme edip bilýäň diýdi. Näme etjegimi bilmedim. Aşyr Rahmanoviç özü aýtdy, ýani elinde skripka bar eken çalyp beräý diýdi. Aldım skripkany. Men skripkany öwrenen wagtym özbekçe şeýle goýup çalýardym. Beýle derdi.
eşitip çalyan ansa düşýärdi. İlkinji çalan taýdyň näme şu egzaminne? Şu egzaminde şu hindi kinodan söýüşýänler diýem türkmençe hawa. Lüblonny diýen kino. Lüblonny. Şahrukhan kino. Şahrukhan kinosu. Ýadyma düşýär. Şahrukhan öz söýüni ak gymede çalýar öýtgen şona. An bir çalyp beräýär gaýrat et şonu. Şu egzamine giren çal. Egzamine giren çalyp beräýär. Ay sağ ol. Eýem ýüregi ýýýän taýda. Ýama ýüregi. Şu kino menem oramda gaçy bar ana. Bolar ýalakda edil ýüregi ýýýän. Gaty diýsen. Söýüşen adamlar bilýärmi? Söýüge düşünýän adam. Söýüge düşünýän, söýüşen adamlar. Ondan inni ýygyny aýdyp ber. Şey edip çalıp verdim soňam tans etdiler beri men özbek zatlary hem etýän de birazjyk. Şu wagt prosto Nokia telefonum bardy. Saz etýär ýöne. Kelekşini da şey edip özbek sazı goýdum da tans etip başladym. Tans moýlumam seredip dur. Ýa tans moýlum ýerinden turdy da men okutjak diýdi. Gowny etdi-de. Tansy meni öwretjek diýdi. Direktör Aşrahman soruyor, "Näme üçin beýtme otur" diýdi. Ýok, meni öwretjek diýdi. Men hem gyzykly da näme üçin beýdik diýdi. Akazyýetsa Anatoliy Georgievich orus tansy öwretýär, herekete düşünýär. Özbek saza düşünmeýän eken. Men hereketimden ýanky sazda näme aýdylýanyny düşünüp, men diýe özbek saza düşündüm diýe. Şoňa etdiýänden men ol näme etjek bolýany maňa düşündirdi diýe, meni öwretjek oglanda talant bar diýip tutdy. Ayşe edip moğolumla qoxlaşıp meni okuğa berkezdi. Aşrahmançam var deydi, sapağa okuşlarım deydi, izinden yeten ok deydi. Sen olurdan geçmelik okma deydi. Can et deydi. Dinimde gaydaydım. Şu hindilerde şey etmek näme bolýar? Namaste bolýar, näme? Hey. Sağ bolýyny o. Namaste diýe olur salam vermegem. Napример aýdaýyn Çerçeve tarafta salamlaşýarlar, şey etýärler. Olurdan hem şey etmekde. Uważenie. Şeýle bolsa näme bolýar? Olar iki ýyl salamlaşýan eken. Menim soň düşündim o zatlara. Namaz diýem, salam aleykum. Olar da bar eken. Şeýle. Şoň üçin men toýa barýan. Şey etýän bile düşünen noktasaň şey etýän. Indi menem toýa baryp şeyden bir salam etsek bolsa. Şeyde. Käbir aýdymçylar bar men, gitýän aýdymçylarym bar beli. Çerçeveden gelseler de salam aleyküm deyip salamlaşýar da izlenem şeyde geçti. Ondan ýa-da senem ýanky moğolum sen aldyn gattak başladın. En gyzykly şu taýda başlady. En gyzykly ha. 22-de, ýene 22-de. Aýyň 22-si. Ýok. O? Aýyň 22-si. Noýabr 11-nji ay bolýar, ýok. O da ýene aýyň 22-sidi. Girdim beli Hindi kino bilýän, görýän. Bilýänsiňi. Pianino bardy Pushkin teatrda. Pianoň gapdalynda gelinejek bar, aýalym. Otyr. Barandy, ilk söýgü. Otyr, aňardan girdim beli. Gapydan girdim beli. Ozat bolan ok ýöne gözüňe şeýle görünýär. Şema bolup saçym şey. Şema. Hamidse bolup dursa. Gelinejene gördüm de.
ya, men hayalim var ya. Näme aýdym gözüň geldi sende? Şakur Hanyň näme aýdym gözüň? Edil şu skripka çalınan var, çalıp çıktım da. Çalıp çıktım ve şu aşağıya kaldım bile mi? Görekte kaldım. Şemal gelýär satsa. Hava. Şey, oňa seretdiň, oňa da şemal gelýär. Bilem olsam saz çalmayadım. Ana. Hava. Şeydi. Okuwa başladym. Duruştuk, şu tayda son okuwa başladık. Okuwda kän gyzykly wakalar var. Bile okudyňyz gelnejem bilen gepim. Hava, şu tayda tapıştım. Ene toy eden çıslaň açan. Toy eden çıslamam 12-nji ay. Şoda 20-nji gawat gelýär. Tuwa. Deňe 22, ikilik bilen gitişýär. Bilem o şonu. Durmuşum şoňa gawat gelýär ýa-da. Soň näme üçin şu ikilik maňa gawat gelýän men soň düşündüm. Kaçana çıkış et başladım. Şahruk 2 dedim. 2. 2. Sebäbi men durmuşumda diňe 2 gelip dur geli. Şahruk 2 diýdim de. Şeýdip men at saýlamagama şu kömek edýdi de. Hawa. Enne sana bir näçe soraw geljek. Şakur Han barada. Oppa. Şakur Han näçinji ýylda Haýta aýda Haýta çıslady da boldy. Dogrymy aýdaýyn. Bu конечно dogry aýtmaly. Bilem o. Bilen o. Şakur Han dogry aýtsam 1965-nji ýylyň 2-nji noýabrynda Delede ikinci yeni klip. O da ikinci. Delede dogully. Sen näçin bilen sen fanady bol? Seret men bir sana bir zat aýdaýyn. Men fanatlarymdan hem haýyş etýän zadym şu. Adamyň durmuşy özüne. Men Şakur Hanyň aktyor sırasynda görýän. On личный жизньна zadana goşulum. Gyzykly däl. Gyzykly däl maňa. İnternetde bilýänmi? Her hil zatlar aýtýarlar, zat etýärler, men internetden namok. Nesip bolsa arzuw bar, özü bilen görüşme wagtym şonda sonra ýerinde. İkilik sonda barmy sen ne diýip? Sana ýene bir soraw. Şumat Şakur Han gelip sana aýtdy. Ene joro, ene maňa meg diýän ekeni. Ýörmeň bilen git Indiýa, men sen kino düşürjek, sana rejissörlük etjek. Diýse, sen gidersiňmi? Uslowiýa goýjak. Näme diýip? Men sen Şakur Hany uslowiýa goýjak. O men uslowiýa goýjak. Sen ol men ýanyma geldi. O sen ýanyna geldi. Men baramy? Uslowiýam nämede? Men hinde bakalyk gitjekkä men öz ýurtumy söýýän. Ýesi men bilýän, što Şakur Han patriot. O diýen Bollywoodda galdy, Hollywood çağırsa da Bollywoodda, Indiýada galdy. Menem Türkmenistanda. Türkmenistan söýýär. Bravo. Men Türkmen Şakur Han. Sen Türkmen Şakur Han ýatdan çykarmasan. Şonu ýatdan çykarmaly däl. Indisk aktörleri tanıyanmı hemmesini? Hemmesini tanımak. Hemmesini tanıyan. Sana edil 10 sekundun içinde 4 sanak hindi aktörün Saharp'tan adı başlayanın 4 tane aktörün adı gitti. Saharp'tan. 2, 3, 4, Sayıf 5, 6, 7, 8, 9. Kızların adını köp. 10. Balyana gıylardan. Doğru değil mi? Harp aytmaydı o. Yok, diyemay değil anladan burada edip. Balya. A harptan gelen 4 tane qıydı aktörün, İncisk aktörün qıydın adı. 1, 2, 3. Başkası tanısam gelen o. Ene Türkmençilikde toy ökeyen gittiyen doğru değil mi? Sen Durkan
Şakurhan nimen başga hindi artistin adyny tutup beni çağırdylarmy? Boldum şolar ýaly. Yani oldu. Näme aýtak sorlaň adyny tutýarlar. Jimmy ya. Çiğmi? Indi men Ram tans toparyny açdym. Jaň etdi ben toýda da Ram Bratçka diýenlerim boldy. Ram Bratçka. Ram Bratçka. Ben think tan toparyň ady Ram da orada mı? Ram. Ram. Inni ten Jimmy diýip çağırýarlar. Ram diýip. Mene meselem toýda. Bir Pushkinda bir işkär bardy. Toýa kenek diýdi. Maňa bilemem diýdi. Amitak bak can diýdi de. Amitak bak batça. Ey oýnat diýdi de. Ey Raj diýenem bar. Raj. Raj diýenem bar. Raja diýenlerem bar. Raja diýenler ama. Ey Hindi aktörlaryň kim kellesine kim gelse şonu aýdaýýa da. Dogry. Ene türkmen toýlaryny towaýan tuwalama surna çalýan. Surnay değil, Kernay. Kernay. Şu uzyn, dogry dämi? Uzyn Kernay. Şu Kernay çalýan tuwalama mene birinji gelip gördüm ha. Şu gennanca bardym ha. Senem şey çalyp dursun golyn. Ey diýdim, tuwalama diýdim mara. Toýlama diýdim, baýlaşyp gidip bar ýaray diýdim. Gennanca gelýär on öňünden çalyp barýan da iki bol. Brat uwazuho, malazet. Gaty. Şon çalmak näher kıyın şon gennanjyda çalanda. Seret bir zat aýdaýyn. Hemme işem gıyın egerde edip bilmeseň. Edip bilýän wele ähli işem ansat bolaýar. Hemme daňsa. Käri öwrenine ýigren niýdi. Ana. Aha. Men aýtjak, men sen aýdaýdym. Bir gün ejem aglawtanyny gördüm. Näme dedi? Aglap otyr. Aha. Näme aglap otyr? Aha. Men edip gördüm. Men aýdym aýtýanym da. Kolonka jagaz bar, mikrofon jagaz. Aýdym otyrdım, seretdim. Aýnadan ejem aglap diýär. Şu aýdym aýtýanym aglap otyr. Çyndanam. Çyndanam aglap otyr. Hayran galyp çykdym da eje näme bolýar diýsem. Ol men aýdymyň ýene bir sapar aýtdy. Men pikir etdim. Ol aýtma diýenne sen aýtýan. Aýtma diýenne men aýdyp repetisiýa edip, ýa muje bir uruyna galyp toýa gidip başladym şerjede. Şey diýen aýtma diýen, o jaýyr aýdyp başladym, o aglatdym. Ejem aglap otyr. Ýa aýdym üçden oşo öwrenniň. Öwrendim ýa muje 6 ay, 1 ýyl geçdi, ondan soň men toýa çykyp başladym. Bir gede şol aýdym, aýdyp ber. Edil ejem agladan. Oo. Yarım köngülüm kanat olsaydı, gödek kalbim didar kumsaydı, saçları ak hasta bolsakım, aranızda onam bolsaydı. Şey deyip aytıp ayna eser etsem. Şol aýdym mara. Menem diňlämde agladym. Men şu wagt men düşünmedim. Ejem men aýtýanyny. Akasy men aýdym ejesini ýadyna salypdyr. Soň aýtdy. Oğlum, inde bir zat bolýar senden diýip. Şakurhan o bir kinoda diýär. Näme diýip pyar kate hota. Ha, şu Влюблённый kinoda. Влюблён hawa. Şonu bir aýdyp berýär. Seret otayda o söýgülis hakda gurrun etdi. Aha. Kinoda şey diýdi, sazyn çalyp bolup, ýanky kursantlaryna Näme deli. Ha. Edil şol roli bir munduň içinde sen maňa aýtyp, skripka çalyşyny, goýuşyny, gurulaýşyny edip bilersiňmi? Ederiz, näme ol? Olar, başla donna, dawa. İpler gibi olmar dedi. Nazare çokake, şarmake, galyosa güzel diyeceği. Çori çupke. Çitiyali takar dedi. Kuçke Natasha'ya disko. Çendi kese der dedi. Çep bilmil dedi Muçse puja kar dedi. Pyar kese hota hai. Ye pyar kese hota hai. Dasta. Edil sataydı. Edil sataydı. Bir tanıt etmekte şeydi o. Şey ne ettin? Şeydi başlayalım ya. Şeydi başlayalım. Onu näme jora? İşiňde üstünlük alajan Hudaýjan toýlaň. Näme türkmenine toýlar türkmeniň her buruny toýdan başlaýar diýär, dogry dämi? Ene hormatly dostlar, sizem halarsyňyz diýip umyd etýän like, podpiska sizden garaşýar, elbetde, dogry dämi?
Hawa. Ihlasymyz ýere düşmesin diýär. Jora. Tamam, ne bakasın Meka? Ha, bakın. Yok. Meka o kime? Sen kime? Yok, o sınıfta. O yöne söyledi o diyor. Onda gittik.